Näl pikir edýän berermi? Berer dost, näme berme? Guruluşyp beren. Ýören dost bark görülenmi? Salam dogul. Han yerindemkä? Salam. Salam, salam. Hawa yerine. Ýölünde gorkalaýda. Ýör. Olama golja kene. Onun wara bunu gowjalatlar wa özüm giyip gurulşar näde. Bäh, Galyny doğru, daşadan arkaýyn boldy. Gel, Ýanyňyza adam geldi. girin. Geleň. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Nur gowmy? Gel, geç otur. Tanış bolos, Kakazan. Akajan gowmy, salam aleykum. Gowmy adana. Çay kofe almalymy? Çay kofi içýärmi? Yo dost. Bolle, sağ ol enes, gidiver. Bereket bersin. Yeni gelipdir daş binamys adam. Gaty binamys adam da. Tanış bol, dostum Kakazan. Tanjanmazat. Salam aleykum. Wa aleykümselam. Araky beriginem yapandyr no. Hawa, aýtdy oglanlar. Hay men yapsak diýdim yapýana dostum, bilýän öýdüm. Hawa aýdyp oturanda näme hyzmat? Kakazan dostumyň toýuny edip boldy. Özüm ahal oglany. Tugalama. Ogon soň menem gowja toý sow boldyny boyun aldım. Şu dostum gow görýän men. Özüm bir wepaly dostlarymyň biri. Ýagdaý bolsa kömek ede. Nuri. Toy bir gowdat. Özüm bagyt toy. Senem toyun gutlu bolsun nos. Awa, gelen aýagy düşdün. Wagtly bol. Sağ olun, sağ olun. Minnettar ağam. Ýöne bu gede kömek edip bilemek dost. O ne? O ne eýli? Ýazga soraýana dost, yaparna. Düşünýän. Ýöne öňkülüň ýapan oga sen. Yapdyma? Sen ol ýapan beriň dost. 5 ýyl munyň etdiň. Geçen ýyl kılaňam tekellen ogam. Ole alay dostum onu da diýip durmaly. Atwarma berip bilemok. Senden beýle jogap garaşmanmyn men. Ertirjik beýle pullaňam getirip beren. Ertirjik getirip bilýän bolsaň, bu neçe näme saklap berdiň? Menden zadym köýmedilay dost. Ýol Kakazan giderlay dost. Senden zadım köýür diýemok. Nuri. Ýöne adalt da öňkülüňi bir. Bereýin soň ýene. Gerek gel sawol, zadyň gerek gelýsen. Dost sen aýak çek bir minut. Geç oturany. Adama 10 gedek hormat et, bir gedek etme. Öňkü hormatyňa gömür. Bir gedek kinem ýatlar, ölünçe. Nurin Hasan'a mı tanıyan? Epeslice tanıyan ağam. Çağırgımdan meri dostum, tanışım olan son yumup gezip yorunuz. Şunço yumduğumço da beter oluyor. Men şul adama yaranıp bilemok. Sana da bu zatları. Men hakda yaman pikirde bolmadığımı şuna diyan. Al gör. Menden ýazga alkydan atlar şu. Ha. Şey dibem yaranıp bilemok şuna. Şunço da attan tamam. Yaranıp bilmedim. Bäh. Menden atwarman o. Mene muğdalamak şu atları. Her gedek Nuri'nin toyuna soğuk etsek bolup sanın çıkıp baryan. İyidine düşürüp getiren sanatan şun.
Tekiniz dawa edin. Aydanyň gowalla. Ýagdaý kynrak eken. Inni bilip goýar. Awa, gayrat et. Ödüne de doğrucu düşünür. Alper onu. Bolýa bagşlarsyňyz ağa. Ziyanı yok. Bagtly bol. Toyun mutlu bol. Sağ ol ağa. Bar sağama.